Hormatly dinleyijiler, Aman Gowşudow mukamçy kompozitor hasap edilse-de, oň döredijliginde wokal instrumental ansambl üçin ýazylan eserlerim bardyr. Häzir size dürli ýyllarda ýerine ýetirilenlerden bir näçesini eşitdirýäs. Sen meniň ýaşlygym ýar. Aýdymyň goşgusy Gurbanurly Oradowyňky. Ýerine ýetirýär wokal instrumental ansambly Aman Gowşudowyň ýolbaşçylygyna. Ýekelikde Aman Gowşudow. Yaşlığım yar, gönül yolu intizar. Senin yaşlığım yar, gönül yolu intizar. Koklarım tek benim, koklarım tek benim. Gözleri şöhredarım, gözleri şöhredarım. Giyicilip gelen baktım ömrüme şöhre sayıp. Giyicilip gelen baktım ömrüme şöhre sayıp. Sen benim yaşlığım yar, gönül yolu intizar. Sen benim yaşlığım yar, gönül yolu intizar. Yaşlığım yar, gönül yolu intizar.